He, mümkün buldunuzlar. Nähil imsin bolduk? Hiç il çıkışımız yok, lağımız yok. Ezer kelimesini ayağa kaldırıp, Ha. ezer kelimesini demedi. Çektik. Ha. Her kol kızını bilip oturuyorum ben. Näçin häzir galmaly hemmesi ayağa? Yurdun içinde ezer aşağı var. Olmadır, kelimesi ayağa aldı. Sonra Ha. da vilayetlerden hem çekmeni, konu öğretmeni, filanın özmüşlerle nemeleriniz var. Ha. Abanen yarılan adamlarınız var. Şunları çağırın. Bunları edin ezer. Ha, Aşgabat nädip ayağa galdy? Hana şo arada bir gurrun var ama. Men sana her zady aýdy oturjaklar. Men size prosta demedim, çağırın dene. Ay prosta bolsa onda jaň etmeli däl da, prosta bolsa. Möhüm bolsa ine aýtmaly, o aýdyşyp diýişmeli Nokum ýa gidip boýşlar. durşaýdy. Nokum gidip dur. Sen Ha, abone. onda gurrun ver onda möhüm ideýän bolsa. İş edilen wagtda iş edilen ýalyk edilmeli. Ha, gurrun ver näme bolýar? Ha, näme boldy ine Aşgabatda? Onda işler verelim. Tamam. Hazır hukuk koruyucu idareler hizmetleri bitirdi. Haýsy hukuk goraýjylar? Hemmet var. Hemmesi däl, haýsy at gerek, at gerek. Sen näme için gerek sana? Sana seni o da Ay sen kurtlandırma. sen nireden bilen yalan gürlýanyňa? At ver, Yalan gürleyen olsa at mı ver, diyeyim? Yalan at gürleyen ver, olsa mı çislo ver, yer ver. At, çislo, yer. Näme? Belki daha esnamay diyeyim. Ay onda näme üçin jaň etdiň sen aýtmajak bolsam? Sen düşünmedik olsam böyle davay.